olmasın virverekten asla. Sevmen kılgıvunzum her yerde dayansın. Köy başıma pena hem başıma kala. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmadan menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta en bağıtlı günne meni bağıtlı diyen doğanlarım var. Doğanlarım var, menin doğanlarım var. Elmadan menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta en bağıtlı günne meni bağıtlı diyen doğanlarım var.
Gelsene gelsene gel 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 gel. Gelsene küçük hanım. Mahalleye borar edim Musikanı koyup alıp Kalır aman yadımda Kalgın dedi yanımda Seni candan sevgendim En gülregen anımda Kopşukuli, kan kopşukuli Esnafta sevgimizi ekşukuli Koşna gülü, koşna gülü Kızanadı senin benden aşağı gülü Kopşu gülü, kopşu gülü Esnafta sevgimizi ekşukuli Koşna gülü, koşna gülü Kızanadı senin benden o gülü Aşağı gülü oy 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 Kopşu gülü, kopşu gülü Esnafta sevgimizi ekşukuli Koşna gülü, koşna gülü Kızganadı seni meden o gülü
я крутой Арашкан. Меня просто помахал, ведь пахну как Айдахан. بدينا شبتي ارمي مبدي شمضوني يا حبي يا مري خلي هدي بدينا شبتي ارمي مبدي شمضوني يا حبي يا مري خلي هدي يما او يما او يما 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 يما. Şarkı video devam edecek. Hadi bir iki. Son iki. Üç. Yeşil. بدينا شبتي ارمي مبدي شمضوني يا حبي يا مري خلي خدي بدينا شبتي ارمي مبدي شمضوني يا حبي يا مري خلي خدي يما او يما او يما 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 يما. Zamansı. Yeşil. Yürütüdüğünü şarkı maçı devam edecek. Hadi bir iki. Yeşil. Devam edecek. Bir iki. Son iki. Üç. Son iki. Karavanda. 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 Yeşil.
seni, gül balda uçrattım seni. Balda uçrattım seni, gül balda uçrattım seni. Her zaman da bir kara buzingga o'rgatding meni. Her zaman da bir kara buzingga o'rgatding meni. Olmani oqi bilan, yonida yaprog'i bilan. Olmani oqi bilan, yonida yaprog'i bilan. Men yarim xat yozadi kichkina barmog'i bilan. Men yarim xat yozadi kichkina barmog'i bilan. Bog'da uchratdim seni, gul bog'da uchratdim seni. Bog'da uchratdim seni, gul bog'da uchratdim seni. Har zamonda bir qara o'zingga o'rgatding meni. Har zamonda bir qara o'zingga o'rgatding meni. O'zingsan, qara pishmish o'zingsan. Qara parang qizlarni eng sarasi o'zingsan. O'zimsan, qara pishmish o'zimsan. Qara parang qizlarni eng sarasi o'zingsan. Chiroying o'ta soldi, halovatim yo'qoldi. Chiroying o'ta soldi, halovatim yo'qoldi. Shaxta shakar labingni ta'mi dilimda qoldi. Shaxta shakar labingni ta'mi dilimda qoldi. O'zimsan, qara pishmish o'zingsan. Qara parang qizlarni eng sarasi o'zingsan. O'zimsan, qara pishmish o'zimsan. Qara parang qizlarni eng qarasi o'zingsan. Odunu bir daldırmadı şey. Devam ediyor sür kaydım sağlam. Bir şok simcan suyu.
hechizo que los va a poner a tocar el piso. Hay muchos otros acá adentro, 911 rescate. Hay muchos otros acá adentro, 911 rescate. Dans eden ilk Ruva Medya. Hani bu doğru mehmanlar. İller yokturdu. Hay muchos otros acá Yaşa. adentro, 911 rescate. Yardım al gel. İçin. Yaşa. Let's go. Şarkı video production. İşte. Yaşa. Sağlasın. Berekallah. Dans edene mehribalları köp sağ olun. Ay tuvalama. Hayratlıkta gudulumu yıkmallar. Canına sağ olsun. Ornoşyat oturyaz. Elbette desturxanaga bar neyadının matlardan iyi içi oturyaz. İştelerini de şekliniz açık olsun. Canına sağ olsun. Dans edene mehriballar. Danslarını toylarını da kaysın. Abide olsa da varanı yine de ovadan ardıvullara besleyip devam etmek isteyaz. Şeyle acayip toyluğuna katnaşyanı Berdime Dağanın mehriban kardeşlerine ulu hormat bilen davara mikrofonu başına teklif ediyor. Berdime Dağanın mehriban kardeşleri asıl sanına oğul sonu geleceğinin klasslaşları var diye onları da ulu hormat bilen toy merkezine davara mikrofonu başına teklif ediyor. Oğul sonu geleceğinin mehriban klasslaşları Berdime Dağanın mehriban kardeşleri ulu hormat bilen gelin baş üstüne acayip toyluğunu ovadan ardıvları yürütüp Gülüzada'nın adına beyan etmek için. Anonda mehribalar gelin. Ulu hormat bilen. Ondan sonra bolsa tayin bolýarlar döwletde ozun awaldan gatnaşýan mehriban guda garnaşlary. Gelin başyna. Ozona klassdaş gyýdyň bagtly bolsun, baranyna aýagy düşsün, ulu oýnap gülüp gitsin. Jigin bagtly baranyň aýagyň düşsün. Şu odan mol oturşyň ýaly bagtyňam özüňden ama odan bolsun. Olsana klassdaş gyýdyň bagty bolsun. Hemişe öýüňde toý dikkeleyli şular ýaly toý hemmemize ýetirsin bagtly bol. Oğudumuz wa klassdaşlaryň adyndan. Oğul sana toyun kutlu olsun, gyýdyň kutlu olsun.
Klastaş olsana, toyun kutlu olsun, bahtlı olsun, barının ayağı düştün olma diyorsun. Sağ olun. Oldu mu? Mene tarkop sağ olun. Elbette Guldadanın yanına teklif ediyaz. Yürüte acayip suratlar bilen davaranı bedeyaz. Şovuklu saatları, mehriban, oğultana geleceğinin klastaşları siz için yanlanıyor. Minnettar köp sağ olun. Canı sağ bolsun. Arzuları hasıl bolsun. Qowşuran toy sowgatlaryňyzy toylaryňyza gaýtsyna. Ine şeýle ajaýyp dabara gatnaşýan Guldadanyň klassdaşlaryny ýene bir ýoly uly hormat bilen dabara mikrofon başyna teklif edýäs. Mehriban klassdaşlar, ilkinjilen nowatynda size söz gedek berildi, ýöne toyhanada görünmediňiz. Onu bar bolsaňyz uly hormat bilen Guldadanyň klassdaşlaryny uly hormat bilen dabara mikrofon başyna teklif edýäs. Iň owadan ardawlary ýörete Guldada gyýda beýan etmek üçin mehriban klassdaşlary gelin baş üstüne. Klastaşım Guldada bahtlı ol. Klastaş bahtlı ol. Doğanım hem klastaşım Guldada bahtlı ol, bahtlı yaşa. Minnettar klassdaşlary köp sağ bolan, janyňyz sağ bolsun. Guldadanyň ýanyna teklif edýäs. Toy sowgatlaryny goşurýat hemde ajaýyp toýlugynyň ýadygar galar ýaly obadan suratlar bilen bedäýäs. Janyňyz sağ bolsun mehriban klassdaşlary. Minnettar köp sağ bolun. Onu şeýle ajaýyp dabara gatnaşýan Berdimät aganyň oğulsana gelejäniň owallyň gatnaşýan Amanjanowlaryň guda garyndaşlaryny uly hormat bilen dabara mikrofon başyna teklif edýär. Owallyň gatnaşýan guda garyndaşlary gelin baş üstüne. Adam bahtlı bol. Ena taňy daim rahatyn görgüýsin. Daim. Adrak soğudum başon berey. Minnettar, hani gelje, janyň sağ bolsun, ardawlary hasyl bolsun diýäs. Toy sowgatlaryny arkanjy gowşurýaňyz elbetde şadady video studiýasy dabarany bir näçe nokatlardan ýadga galdyrýar. Abedi bolsa, owadan toýlugyny şeýle ajaýyp toýda bara gatnaşýan Ahmet Muğullymy adyny göterýän Ahmedy ýagny Kakkusy uly hormat bilen dabara mikrofonu başyna teklif edýär. Owadan ardawlary beýan etjek diýär. Ana Kakkusan senne bir ajaýyp ardawlary beýan et, andan soňra bolsa klassdaşlar, gudalar, agyn jemaat ähli jämidi bölek-bölek jem bolýapsyk. Dabara niýetlenen süýjülük tortundan daýar. Anony Ahmet Muğullymyň adyny göterýän Ahmetcan, ýagny Kakkusan gel baş üstüne uly hormat bilen. Seniňle bir owadan ardawlaryňy eşdäýsek, elbetde Ahmet Muğullym şeýle ajaýyp toýlugyny bir tirsege galar. Hemne Berdimät aganyň oğulsana gelejäniň mehriban guda garyndaşy, ýagny Çaraga gelin baş üstüne. Siz de bir owadan ardawlary beýan edäň. Tuwalama, ana garrygudan bilen bilelikde. Çaraga Ahmet dayın salam sen ayda. Sen adın o bilen. Ay. Bağlı var. Eceke bahtlı ol diye. Sağ ol, sağ ol. Daim ruhsat bolsun. Sağ olun. Guldada gyýdymyz. Oğulsun oda Berdimät guda doğaňar bahtly bolsun. Baran ýerine iň bahtly döwletli maşgala bolsun. Sağ olun, maşgalaň adyndan gutlaýan. Sağ olun.
Baktılar. Ay sağ ol. Minnettar. Ay tuvalama köp sağ bolun, jaňyz sağ bolsun. Toy sowgatlaryny akmasan gowşurýas. Hemde ajaýyp toýly günden hawadan suratlar bilen berýär. Jaňyz sağ bolsun mehribanlary, iň ýakyn hostarlary. Minnettar köp sağ bolun, jaňyz sağ bolsun. Onu Gülzadanyň klassdaşlary ulu hormat bilen sizi Gülzadanyň özi bilen birlikde toy merkezine Bagyt stoluň başyna teklif edýär. Ajaýyp toýly güni niýetlenen sözlük tortlaryna da diýär. Hemde Bagyt şampalaryny açýar. Mehriban klassdaşlar kollektiwi. Ondan soňra mehriban täze garyndaş, täze gudalarymyzda size taýin bolýaňyz ýüriti davara niýetlenen sözlük tortlaryny dağıtmak üçin hemde Bagyt şampalaryny açmak üçin. Yaşlığım, idi yaşlığım. Yine bir gezecek dolantadın iyidima. Senin şeyle tiz geçýäniň sebäpli ser salmak kıyın düşýä inni iyidima. Yap yaňjady mata sümkäm gol alyp, mektep kapısından ätlän güllerim. Bugün bolsa juwalary wasp edýär bir mahalky, harplyk sanan dillerimniýa. Mehriban klassdaşlary elbette şeýle ajaýyp toýly günni hoş gördük. Toylar köp bolsun, aman janiflary ýürite size toylar oňuna bolsun diýär. Ine bugün bagtly gelejegine ak pata alýan Gülzada gyl ýürite dabara niýetlenen sözlük tortlaryna mehriban klassdaşlary bilen birlikde kesdiler. Anny şeýle ajaýyp dabara gatnaşýan mehriban gudalar sizde biraz taýin bolýaňyz ýürite klassdaşlardan soňra Bagyt stoluň başyna sizi kollektiwimiz bilen birlikde mehriban ýigit dostlary bilen birlikde teklif edýär. Ajaýyp dabara niýetlenen sözlük tortlaryny dağıtmak üçin hemde Bagyt şampalaryny açmak üçin. İşdäleriňe şeklinde açyk bolsun. Bravo. Hani git dostlary, size klassdaşlardan galyşmaýan näme? Bagyt şampalaryny açyp bermeli, elbette ýadygar, ýadga galdyrýar şalady. Video studiýasy bilen birlikde mehriban gudalymy ýykmalar ekljamydy örtürýär. Bagyt stoluň başyna ýerleşýär. Ýürite Gülzada gyzyň ýanyna Bagyt hemde sözlük tortlaryny dağıtmak üçin. Amandan soňra bolsa dabara gatnaşýan aman janiflaryň maşgala agdalary, agaýyn garyndaşlary eklijämiz jem bolýar. Biz de bir ýeşeýsek sözlük tortlaryny dağıdarys. Alkinjiliň nowatyn klassdaşlary hemde gudalymy ýykmallary agdy birlikde sözlük tortlaryny dağıdýar, Bagyt şampalaryny açýar. İşdäleriňe şeklinde açyk bolsun, jalaňyz sag bolsun. Bir kimim ba diýip gynymajygym. Aslı adam zadyň kimi bolmaly. Dert berendir yaradan Zülcelalym her beren derdiniň emi bolmaly. Göwüller gaýdyşar, diller aýdyşdy, ýürekler ýukalar ýaşlara gaýdyşdy. Ýegre dostlaň arasyna tow düşdi, ol şeytanyň gurun jeňi bolmaly. It ogurlyk edip gurdy ýallasa, çäresin tapmany turda alyňasa, ol adyllyk däldir adam dalnasa. Adalet oklawdy gönü bolmaly. Minnettar mehriban gudalymy ýykmallary, klassdaşlar, janyňyz sag bolsun, işdäleriňe şeklinde açyk bolsun.
Bugünimiz ayan, ertir garaňky. Ömrüň mälen wagty öýüşip duraly. Esasy diýdardyr pul baýlyk soňky nurly diýdelerden doýuşyp duraly. Gülüşip, degişip pırsaty dağıtlap, günnelik gussulaň üstünden ätlap, öňümiz mazardyr geçeni ýatlap, kämahal bäregem süýüşip duraly. Adam umydygar herdem süýrege, mudama mady däl ruhy diýrege. Yalandan bolsa da birege käte gowy sözler diýişip duraly. Baýymyň perin pesini gözläli, ejizleriň ejiz ýerini düzläli. Başarmadak degişmesiz sözläli bir-birek öňünde gaýşyp duraly. Tapawudy ýokdur akmagyň weleň, bizi tanış etdi hak asman zemin. Müngefin başyna agyrtdym weleň gysgasy, şeýle ajaýyp toýly günlerde doşup duraly. Ana onu agdy bir agaýyn jemaat size örtürýäňiz Guldadanyň ýanyna teklip edýär. Üýşipsek bara agalary, ejekeleri, gelinlerjeleri, dogallary, mehriban garnaşlary süýjülük tortlaryndan da daýaryň. Ulu hormat bilen mehriban agaýyn jemaat. Ana onu agaýyn jemaaty üýşýär. Süýjülük tortlaryndan da diýär, hemde bagyt şampalaryny açýar. İşleriniz şähde açyk bolsun, jalaňyz sag bolsun. Anana agaýyn jemaat eklijämiz bir süýjülük tortlaryndan daýyp bolandan soňra üýşepsek kezebe toý zalyny eklijämiz bir owadalyklykda bir suratlar bilen hem dabaran bedaýeling ha. Berdi foto studiýasy. Ýürite suratçy ýigitlerimiz. Anana eklijämiz üýşýär, ajaýyp toýly günden bir ýadygar galar ýaly. Amanzanowlaryň maşgalasy agdy bir agaýyn jemaaty awadaşlar bilen birlikde bir ýadygar galar ýalçyk owadan toý suratlary bilen dawarany bedäliň ondan soňra bolsa ýerite beden meşhur Aydym Şemada Wapa Pirzana bilen birlikde dawarany owadan Aydym sağlary beslep tanslary beslep dowam ederiz. Anany ýigitler jaňy sag bolsun. Yeke cemaat. Ähli jezjem bolsana. Anana gelin, ähli jemaat jemolykmy?
köp minnetdar. Jana sag bolsun onu. Şeýle ajaýyp toýly günni dabarany sahnadan hiç yere gidemiz ok. Ýürüti ajaýyp aýdym sazlary bilen dowam edýäs. Wafa Pirjanow ýürüti ajaýyp repertuary ýene-de mehriban garyndaşlary siz üçin dowam edýär. Ondan Wafa jan. Paýaxly. Salamane, şakaramane, donay dona canam kane, nabodmane, umarmane, ince biyo tutmane. Asal tunestam, şakar tunestam, nabotu tunestam, umar tunestame. Ey doktor çeşmesi yok, ibi muram manam yakta ki yok. Oh dilam manam halam karamuş, bin kalbim tu hasta hamuş. Uzbekçe getirmenge, yapaytırma yapımge, ibi deme tacikçe, orgengine Uzbekçe. Uzbekçe getirmenge, yapaytırma yapımge, ibi deme tacikçe, orgengine
Esnaf dedi sevgimizi ekşi gülü Kuşlu gülü, kuşlu gülü Kızganadı senin elinden aşağı gülü Oy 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 kuşlu gülü, kuşlu gülü Esnaf dedi sevgimizi ekşi gülü Kuşlu gülü, kuşlu gülü Kızganadı senin elinden o gülü
köp sağ olun jaňa. Sağ olun dans eden mehribanlar, minnettar. Ay tuvalama. Elleriniz ayaklarınıza güller betsene. Toylar dowamly bolsana. Toylar oňuna bolsana aman janyklara. Dans eden mehribanlary köp sağ olun. Ehlijeňiz özleriňiň münasib bolmagyny teklif edýäs. Ine mehriban adamlary, hormatly mehmanlar. Bize verilen şäkli jawabda elbette şeýle bara. Toyly günni ýene bir ýola hoş gördük diýäs. Ählidadyň ahyry bolşýaly şeýle ajaýyp toyly günni jemleýiji arzuwlarda bir gelip ýetdik. Dabarada jemleýiji arzuwlary beýan etmek üçin döwlet ojagyň gudaty çaragany ul hormat bilen dabaran mikrofon başyna teklif edýäs. Elbette ajaýyp toyly günni jemleýiji iň awodany arzuwlary beýan etmek üçin çaraga. Hoş gördük toyly günni. Sağ olun. O Güldada hizmet yana bir gedek bagtly bol. Käzegildaýda atyklaňa gowan baran ýerine bagtly döwletli maşgala bolsun. Olsun o da size de o şirin o da gelsen hemme ahliňize de sağ olun, hizmetinizde Allah'tan gaýsyn. Toy merakanyň içgärleri bagşylar. Şagirdi geýýän senem kesiňden kemal tap işleňizler bolsun. O kudalar sizem sağ olun. Beýdiň toyun gutardygy däl hizmet edýäs. O hizmetiňiz Allah'tan gaýsyn. Mudama şuňal gowullerde pes günme şuňal bolsun. Allah ýalkasyn. Geleniňizde de hizmetiňizde de toy şeýip ýafykly baglan edýäs. Sağ olun, minnettar barym. Güzadaca köp bagtly ýaşa. Minnettar köp sağ olun. Arzuwlara hasyr bolsun diýip elbette şeýle owadan türkmen toylary her bir asly halal, nesli halal türkmen ojaklaryny ýygydan ýar bolmagyny arzu edýäs. Hemde genesiň madadal gymmatlyklarynyň sanawyna girdilen küçtepde aýdym sazlary bilen davaran jemleýat. Wapa Ferjanow. Şadada video studio. Большое спасибо. Берди фотограф. Aydım aydım kuş tepe Gönülleriye başlalı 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 Kuş tepmene başlalı Bağdalaydım kuş tepe Gönülleriye başlalı Ayalle yalle Canım canalle Ayalle yalle Canım canalle Gönüllerim yaşlanır Toy bebeğine başlanır Ahri Türkmen kıyıları Toy tomaşan yaşlanır Gönüllerim yaşlanır Toy bebeğine başlanır Ahri Türkmen kıyıları Toy tomaşan yaşlanır Gelir hicrane Ayım ayalle Heyecanlar kanaya yara Min kurban Oğlun Yaşar'la yol veriyoruz Yaşar yardım mani Verdi foto spasiba Bravo minnettar. Ählimizin Suriýasy Ýewropa ýerlerinden biziň ýerlere däpde sor ýöreligi bolup gelip gelen Gülüzüňde däwede edil şu toyda galmanlar. Onu durmuşa çykmady kıyınlar, öýlenmedik ýigitler hemde durmuşundan näärde erkekleri bolsa Gülzadanyň arka tarafyna ýerleşip bilýän elbetde Gülüzüňde
dəvini yerine getirmek için. Onu hani bar mı gül tutacaklar, mehriban boydoşları vardır. Yok be. Onu toy tanısaydımları yeni de size devam ediyor. Canınız sağ olun, hoş sağ olun, sağlıkta görüşelim.